Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2020-nji ýylyň 30-njy oktýabry. Bu gedeki gepleşigimde men Fransiyada bolup geçen soňky teraktler bilen baglanyşykly wakalara birazrak syň bermekçi. Näme üçin men bu wakalara şeýle aýratyn üs bermekligi makul bildim. Oňam sebäbi bilşiňiz ýaly men soňky gepleşiklerimin käbirlerini Türkmenistan boýunça käbir bilermenler bilen bilelikde şu Türkmenistan'a gelecekte demokratik cemiyet kurmalı bolsa şonu din adatlygy meselesini din adatlygy bilen baglanşyk meselelerini nädip demokratik prinsipler, demokratik adatlyklar bilen alalaşdyrmaly bilen mesele barady da gurrun edipdik. Indi şu meselede şu Fransiyada bolup geçen soňky wakalar bir masalararlyk, bir ünsürerlik zat diýip hasaplaýar. Näme üçin? Indi bilşiňiz ýaly Fransa günwataryň iň bir ösen demokratik ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Muňam üstesine Fransiýa 67 milyon ilatynyň 10 milyondan gowragy musulman ilaty diýilip hasaplanýar. Indi şu Fransiýada soňky wagtlar esasan soňky wagtlar şol wagtyň özünde de şu Fransiýada soňky wagtlar dini ekstremizm bilen baglanşykly wakalar gödilýä ýüze çykýa bulam jemgyýetiň içinde bölünjük, belli bir derejede bölünjük dörediýär, gapma garşylyk dörediýär. Indi näme üçin Fransiyada eger demokratiýa ösen bolsa, kanunçylyk ýola goýulan bolsa, näme üçin dini ekstremizm bilen baglanşykly wakalar ýygy ýüze çykyp gelýär. Eger Fransiyada şol dinarlaryň hukuklary berja edilýän bolsa, şol wagtyň özünde adata adamlaryň hukuklary berja edilýän bolsa, näme üçin bu iki kymmatlygy oňuşdurup bilen bolanok? Näme buňa sebäp bolýar? Buňa sebäp bolýan şu esasy faktorlaryň biri şu Fransiyada alınıp barylýan feodalatlyk hem mektubat adatlygy bilen baglanşykly ýagdaý. Indi gelin şu soňky wakalary biz soňky wakalaryň sebäplerini ünsürelim. Şu soňky teraktlara, soňky dini ekstremistlerin eden hüjümlerini näme sebäp boldy, näme içerigi berdi? Näme üçin birden şu wagt ýüze çykdy, nobatdaky gerek. Oňa da sebäp bolan zat şu Fransiyada çap edilýän ady belli Charlie Hebdo adly satirik jurnalyň çap eden karikaturalar boldy. Hususan şu ýylyň 2-nji sentýabrynda ýaňy ýakynda 2-nji sentýabrda şol Charlie Hebdo jurnaly Muhammed Peygamberi maskaralaýjy 12 sany karikaturany çap etdi. Ödem bu nowatdaky gerek boldy. Mundan öňem şolary ýaly karikaturalary ýygy derli çap edip gelýär bu jurnal. Indi ýene de näme üçindir? Şu sentýabryň 2-nji sentýabrda ýene de nowatdaky gerek 12 sany şolary ýaly maskaralaýjy karikaturany çap etdi. Bulam elbetde o taýda ýaşaýan, bu ýurtda ýaşaýan milyonlarça musulman ilatynyň duýgusyna degdi, dini duýgusyna degdi. Diňe bir o taýda ýaşaýanlar tutuş dünýäde ýa-ni ýetir reaksiýalar döretdi. Dinarlaryň arasynda esasan musulmanyň arasynda näme üçin Muhammed Peygamberi maskaralaýjy şolary ýaly zatlary çap etmeli, näme başga tema ýok. Indi şoň ideýany bilen izleýän ýanky ekstremistik hüjümler ýüze çykdy. Hususan 16-njy oktýabrda ýaňy ýakynda 16-njy oktýabrda şu Parijiň goloýunda ýerleşýän bir kiçirek şäher bar, Conflans Saint-Honorin diýip. Şu şäherdäki mektebiň bir mollumynyň kellesini kesip bir ýaş oglan öldürdi. Anda buňa sebäp näme üçin şol molluma hüjüm edildi? Sebäbi şu mollum 47 ýaşly şol mollum oku wagtynda sapa wagtynda şu Muhammed Peygamberi maskaralayjy karikaturany bir oku esbaba hükümine ulanypdyr. O taýda da oň okuwçylaryň içinde musulman başgalalaryndan çağılar bar. Olaram ýankyny telefon alypdyrlar da soň enatalaryna görkezýärler. Enatalaryň biri öz internet sahypasynda şu barada gahar gadap bilen tankit bilen çykyş edýär. Soňam ýanky karikaturany görkezýär. Şu karikaturany ulanyp ine çağılan beýnisini ýuwýar. Ya o musulman çağılan ýanky dini duýgusyna degýär diýip çykyş edýär. Ondan şondan soňam şu ýanky molluma garşy haýwatlar artýar. Soňam şu mollumy bir ýaş oglan gözläp tapýar. Olam asly Çeçen asylly Moskwada doglan 18 ýaşly Abdullah Anzorov diýen oglan bir ýaş oglan.
Yöne 6 yaşından beri şu Fransa'da yaşap gelýän, Fransa'da üýeni böten oğlun. Şol oğlun ýankyny öldürmek kararyna gelip bıçakly bar ýa-da garagullap durup şu mekdebiň ýanyna şu oğlum daşary çykanda şonu bıçaklap öldürýär, kelýetinem kesýär. Onam polisiýa gelin polisiýa onu at öldürýär bu oğluny. Endi bu bilenem çäklenok. Näme üçin şu oğlum şu ýanky Muhammed Peygamberi maskaralayjy karikaturany okuw etbabet bolanýar. Ol karikaturalarda nähil görkezilýär Muhammed Peygamber? Muhammed Peygamber dini ekstremist hökmünde görkezilýär. Muhammed Peygamber jynty taýdan bolyk bir şahsiýet hökmünde görkezilýär. Şolar ýaly bir maskaralayjy da. Ýöne näme üçin şular ýalylar İsa Peygamber ýa başga bir peygamberler hakynda görkezilýär. Şu jurnallar. Näme üçin şu jurnallar aýdaly geyler ýa lezbiýanlar tanqid edilip şolar maskaralanýar. Şu jurnal hiç açanam hiç bir yerde şu ya geyleriň ya lezbiyanlaryň bir hukugyny bozuýar ya şolaryň mertebesine degje zatlary çap eden o. Näme üçin şu bir taraply çap edýän zatlaryny. Benim hukudanam köplen şu musulman dinarlaryny degje zatlar edýär. Isesine ondan soň şu wakadan soň Türkiýe prezidenti Erdoğan tanqidlen çykyş edenden soň şu Erdoğan'ın mertebesini temsil edici bir karikaturan çap etti yankı jurnal. Şu hepten ödümde şonu çap ettin. Nähil suratlanır yani Erdoğan otyr da şu taýda ne Fransuzca ýazylgyda Erdoğan ýa öz boş wagtynda diýe ödün ýa garawol alyp barýar diýip ýazylgy. Üstesine de bir aýalyň yankı geyimini galdyryp ýa-ni şoň ýan başyna seredi oturan bir han ýaly edip görkezlen. Üstesine de aýal tarapyndan bir ses gelýär. O men diýe peygamberim diýen ses gelýär. Herediňi şunu birinciden Erdoğan'ı masaralýar. Erdoğan şular ýaly özüniň ha bir adyny görnüşde jynty taýdan bir adyny görnüşde alyp barýar. Üstesine de buňa da aýal ýa ey men peygamberim diýip ýölenýär diýip diýlen ýaly ýanky ehem ada. Şol bir wagtyň özünde de peygamberim şey diýip şo huratyň üstüne ýene de kemti diýär. Indi bulam elbette dinarlaň duýgusyna degýär. Indi bunam ýanky Fransa prezidenti Emmanuel Macron'un gorap çykyş edýär. Ha o hakwa diýär jurnalyň diýär hem bilen metbuat terişlerimizin hakwa diýär din barada da şolar ýaly zatlar aýtmaga diýär. Ýöne indi şu hakwa bolsa seňem ilatyň aýdaly bir 5den 1 bölegi musulman bolsa musulman ilaty bolsa Olungum duýgusyna degýän bolsa ýanky ýaly maskaralayjy karikaturalar. Onda sen bu netijede hakda pikir etmelärmi? Ana şu meselede şu demokratik prinsiplerin ýygynyň arkasynda jogapkärçilik diýilýän zadyň bolmalygyny görkezýär. Şonu ortaga getirýär. Emma näme üçindir şular ýaly jogapkärçilik duýanok diňe bir Fransýada däl bu bular ýaly bolýan zatlar goňşy ýurtlarynda da ne Daniýada da Gollandiýada da şolar ýaly karikaturalar çap etdi. Şolaryň metbuat terişlerini Britaniýada da bolup duran zatlar. Öýlere bir tarapdan seretseň Kamalana musulman ilatyny gujogar garşy alýarlar. Ene yakın günlerden son kuwatlaryna botup gelýän botkunlary iň köp kabul edýän ýurtlaryň biri Fransiýa. Indi şol wagtyň özünde göýdüňde tutajak ýaly eger sen şolar ýaly köpçülikleri kabul edýän bolsaň migrantlar eger olary şonu ýagşylyk bir başlykly iş hökmünde görkezjek bolýan bolsaň onda näme üçin sen olaň dini duýgusyna hormat duýaňok? Näme üçin öz demokratik gymmatlyklar hezadatlyk diýilýän zadyňa bir täzeden garap şoňa bir ähtiýaçly garaňok. Sebäbi dine gedek gelende hakykatdan siýasat ören hesaplanyp barylmaly. Sebäbi dini duýgu diýilýän zat ören ynjyk duýgu, ören ýiti duýgu. Şoňa da hormat goýman başarmaly. Eger demokratik gymmatlyklar diýilýän zat hezadatlyk diýilýän zat jogapkärçilik bolmaly. Jogapkärçilik aýdalyň men ne de hezadatlygy bar. Ýöne men şu hezadatlygy häzir alaq etdiň biriniň mertebesini kemsetmek üçin, biriniň dini duýgusyny kemsetmek üçin ulanyp başlasam, olaýam demokratik gymmatlyklara laýyk gelenok. Olaýam kanun bolmalara barp etýär. Şoň üçin şo ýerde de hökman çäklendirme bolmaly. Şo ýerde de hökman jeda berilmeli, adamlara temmi berilmeli. Eger häzir ýan kaýdyşmaly şu geylen ýa lezbiýandan hukugyny kemsetiji bir zat aýdaýsan, sen türmäge basmaga çende barp etýärler şolar. Ene gün watarda bolup beren zatda esasen Amerikada soňky wagtlar ýüze çykýan ýagdaýlar nähili.
ne şu tayda geylen hem lezbiyandan homoseksualistlerin hukukları gatçı çaktığına şu göz çıkmış derecede gorulya da ne şu tayda bir kıyar Hristiyanlar dini anançlarına esaslanıp o şol eğer şolar homoseksualistler şolun aydalı dukanına gelse beş şolara hizmet edecek geldi. Bu yine İncil'in kanunlarına karşı geliyor diye. Bizim dini düşüncemde karşı geliyor. Bunlar yalı adamlar, günahlı adamlar, bunlar yalı adamlar, hapa adamlar. Ama biz şoları özün ha vadathanamıza da getirecek diye. Ya da ha bir imit tatyan olsa şu ne imiten verecek. Bir şolara hizmet edecek diye. Diyen yankı garajları yönetiryen adamlar var da. Bunlar bu hakikaten bir dinin bir prensibi. Yani erkek bilen yatyan ayal bilen yatyan olsa olur yallatlar yağdırlar islendik bir dinle de. Endi şu dinler adamlar şey diye olin şolun elinden ne biznesini alıp şolun yani şolara administratif ya da cinayet işini qoğdap da edip şoları yal dinlerler kötep berler. Ne görýän olara dini garaýş etasynda şey dip şolary yallatlar olara aýtmak bolanok şolary ýaly öz garaýşlaryny beýan etmek bolanok. Emma beýlik tarapdan ýanky dinarlaň hukugyna gedek gelen. Ne bolsa olaryň hukugy ýanky olaryň duýgusyna gedek gelen. Ne bolsa olary kim etmegen bolýa, olaryň dini duýgusynyň üstünden gülmegen bolýa, olaryň peýgamberini maskaralap şeýlip karikaturyda çap etmek bolýar. O näil demokratiýa bolýar. Bu bir taraplaýyn demokratiýa. Onu o dinsizliň hukugyna goramaly, dinarlaň hukugyny dinarlaň duýgusyna goramaly, olary hormat goýmaly. Ana şu meselede hakykatdan şu demokratik cemiyet diýilen cemiyetlere köp yetmeçilik edýän zatlar bar. Indi ýurdun liderleri, çynonyklar şu zatlar bilmeýändir diýär. Şu konflikte getirjegini, şu ýanky cemiyetiň içinde çaknaşyk görütjegini, şolary ýaly ekstremist bir aktlara, şu hereketlere getirjekdigini bilmeýändir diýär. Elbetde bilýändir. Bizim Fransiýany alyp görsek, nähili şol Charles Hebdo jurnalynyň baglanyşykly nähili wakalar orkeşdi. Charles Hebdo jurnaly her gedek çap edýär, bolin hökman hüjüm ede çykýar. Şolary ýaly karikaturan çap edýär. Ha 2010-njy ýylda bolan wakanyň. Indi 2010-njy ýylyň öňýany aýylydyna bir näçe şolary ýaly dinarlaň duýgusyny kemsedici karikaturlar çap edilenden soň 2010-njy ýylyň 7-nji ýanwaryna iki tane ýaş oglan musulman oglan iki dogan 32-34 ýaşyndaky Şerif Emem Said Kavşy diýen ýaş oglanlar ellerine ýara galyp avtomat alyp şu Charlie Hebdo jurnalynyň redaksiýasyna girip 10 tane adam at öldürdiler şu jurnalyň işgärleri. Şu wakalar sebäpli ölen. Indi şundan netije çykarlaýmaly ýalyna ýöne näme üçindir netije çykarlanyp ondan soň ýene de çap edilýär. Ödem şu jurnalyň işgärlerine de gora üçin edilýär döwlet tarapyndan pul tölenip zat edip. Ha o çap ediberin biz size gora üçin ederdik. Şu derejeye baryp ýetýärler. Näme üçin şoň öňüni almak üçin, şolary ýaly ganyk bolmak üçin çäre görlenok. Näme üçin şol redaksiýon syýasatyň özüni täze bir ýola goýmak hakynda pikir edilen o. Ödem dissine şol dinarlar ýadyrylyp ana ekstremistler islamçylar eger musulman bolsa şolar ekstremist bolýar näme bolýar. Şolar ýaly propaganda üçin ulanylýar şol ýüze çykýan wakalar. Na dik dünim şu wakalaryň fonuny ýene de bir ana şunday gany waka ýüze çykdy. Ödem şu karikaturaryň çap edilmeniň ýany bilen. Ana Fransiýanyň Nice şäherinde şu Hristiýan awadathanasyna bir ýaş oglan, ýene bir ýaş oglan hüjüm edip, şu taýda 3 adam pyçaklap öldürdi. O pyçaklanyp öldürilen biriniň hem kellesini kesip aýyrdy ýanky hüjüm eden oglan. Indi ol hüjüm eden oglan kim? Olam dinna bir Allahu ekber diýip bir gyýryp barypdyr. Onuň videoda da görkezýärler. Onuň şoňa tek şahsiýetem dol anyklap bolan ok şahsiýetini. Onu näme üçin? Şol nädem çaklamaýan götürilýär. Ýanky tutdular, atyp ýaralap häzir balnisa ýatyr kesilip gora wagtynda ýatyr bolyn. Şonuň 20 ýaşly bir Tunisden gelen bir oglan hasaplaýarlar. Näme üçin hasaplaýarlar? Ýa-ni dokument ýokmy? Ýa-ni dokumenti bar, ol dokumentem kim tarapyndan berilen? Şu Italiýadaky Gyzyl Haç guramy tarapyndan berilipdir. Olam näme esasynda? Şol olanyň öz söz esasynda berilen bir dokument. On kim digen belli däl. Ol hakykatdan Tunisden gelipdirmi? Arap diline gurulýan bir ýaş oglanlar. Ya Irak'tan gelipdirmi ya Yemen'den yerden geleni belem däl. Olam ýöne şu Italiýadan gelipdir. Italiýadan gelmeginiň sebäbi şu Italiýanyň üstü bilen ýakyn günde oradan gelýän bozgunlar
Şu Fransa'ya geçiyorlar, Germaniya geçiyorlar ya Britanya geçiyorlar. O tarzda kontrollük yok. Adamlar dokumentlerden yalar da geliyorlar da gidip dengeden içibilen. Onu getiriyenler kim? Onu kim yol veriyor? Ona da yine de Avrupa Birleşiğinin liderleri kucak açıp gelin diyorlar. Şonu iyidine uğradın diyene ona Fransa'nın käbir siyasetçiler şoňa garşy çykşam etdiler. Da çykşam edip gelýärler. Gaýta şolar ýaly çykyş eden çinownikler hem ene Fransiýa diýende Italiýan, Gresiýanyň käbir siyasetçiler şoňa garşy berkdir käbir şolaryň gün ortasyndan gelýär-de deňiň müstebir. Bular bu öňüne aljak bolýarlar. Bular ýa-ni Ýewropa Birleşiginden büdjet soraýarlar. Biz şoň öňüne alyp bilýär, bize büdjet berin. Näme üçin bir şahsiýeti belli bolmadyk adamlar goýber oturýar. Tamam iyidi giderler, teraktlar, yüze çıkıptı. Bizim etmede hopavanlar ya da diýende. Ýöne şu taýda bir gator teatrindalar bolup geçýär. Şolar ýaly çağır diýen tiyatrçylary gaýta şu tiyatrçylara garşy media işläp başlaýar. Aýna bular diýe ýa-ni adam hukuklaryna garşy bularna gelýän bozgunlary ejirşek gelýän bozgunlary kabul etmejek bolýarlar. Bularda insanperwerlik ýok, näme ýok diýip gaýta şolara garşy medianyň urup durup öldürüp onu tankid edip çykyş edýän tiyatrçylary bar. Öňem az däl. Olar bir tarapdan aýan ýaly bir insanperwer ýaly bolup görünýär. Ikinji tarapdan ýöne şol gelýän dinarlaryň hukukyny goramakda ýa-da aýdal yerli ilatyň howpçylygyny üpçün etmekde bolýan. Hiçli bir degerli ýeterlik bir çäreler görenoklar. O gelýän şahsiýetler kimdigen belli. De köpesi onu şonam düşündirjek bolýar, düşünýetler gelenok. Diýmek onda şu zatlar näme üçin edilýän bolmagy mümkin soru ýüze çykýar. Indi täze şu Ýewropa we yerli ýaşaýjylaryň arasynda şuwha bar. Şolar ýaly ekstremistleri getirip, soň geljekde şu siýasatçylar ýurdu dolandyrýan güýçler öz bähwitleri üçin, ýa-ni giýeti bähwitleri üçin hem yerli siýasatda özleriniň bähwitleri üçin. Şu ýa-ni nähil bähwitleri üçin ulanyp biler. Şol ulanýarlar diýen pikir bar da. Şu ortaň bir söýdi bar, bir ýa-ni razdelyaýy vlast diýip. Ýa-ni adamlar bölle üstünden ağalyk etdi. Şu gerek yerine cemiyette gapma garşylyk töretmek, çaknaşyk töretmek, cemiyeti bölmek üçin ýa-ni ekstremistler gelmege gaýta şu taýda tiyatrçylar üçin peýdaly ilip hasaplanýar. Şonam suwud edýän şular ýaly wakalar bar. Ödem wagtal edýärler şol. Ine Fransýada geçmeli taýly bolan ýöňýany edilip dur şular ýaly zatlar. Ine şuňa ödem ýürüýte zakada meňdeş. Ýürüýte görkezme berilýär, o habar ferişdeleri şarlayıp dodilýän ýaly jurnallar, gazetler olar kimin elinde? Olaryň bir hukuky kapitalistlaryň elinde, hukuky siýasatçylaryň elinde, oligarklaryň elinde. O taýda gün watarda inni döwlete degişli habar ferişdeleriň sany aýmalja. Olaryň agla waty ýaly hukuky eşlikde pylgady jurnallar habar ferişdeleri. Olaryň oňa ýelige diýen adamlaram biri bilen ýa-ni götte çat diýilýän ýaly biri bilen hymmatdaşlyk edip beren, biri-biriniň bähwidini gorap beren adamlar. Ondan şolar ýaly ýa-ni haýstar bir siýasatçyny ýöňe sürmeli bolsa, teň bähwidini arajak bir siýasatçyny, bir haramzadany, bir korrupsiýoneri ýöňe sürmeli bolsa, şu arada gowdatlar ýa-da. Ýa-da şoňa bähwidli bolsa, aýdaly jemgi häzir Emmanuel Macrony häkimiýet başynda saklap galmak maksady bar bolsa, näme etmeli? Ykdysady problemlerden, sosial problemlerden halkyň ünsüni çekäjek bir zat ýöretmeli. İlat häzir nägile? İýdigderli demonstrasiýa geçirip gelýärler. Fransiýanyň ilaty Emmanuel Macron galyp hökümetini galyp barýan siýasatyna garşy. Indi şu problemlerden ykdysady ýa-ni sosial problemlerden ilatyň ünsüni çekäjek bolsaň näme edebilirdi? Ýa-ni ýaly bir dini ekstremistik wakany ýüze çykarmaly. Onu ýüze çykarmak üçin näme edäýmeli? Ýa-ni jurnallara, gazetlere görkezme beräýmeli. Şolaň ýa-ni dinarlaryň bir dini duýgusyny kemsitjek, şolary bir özükdirjek zat şap edip goýberim diýäýmeli. Onun hükman cemiyetiň içinden tapylýar ýa-ni ekstremistler. O ekstremistler hem näme tapýarlar? Ýa-ni dokumentsiz zaty gelýän ekstremistler. Şolar bilýärler hem şu gelýänden köpüsiniň ekstremistligini. Şonu ýurda goýberäýmeli. Toňa bular näme edýär? Ene şu aýtdym 2010-njy ýylda Charlie Hebdo jurnalyna hüjüm etdi diýdim. Iki dogan. Şolaň buna biri şu wakaň ýöňýany tutsak edilýär. Ödem daşary ýurtda terror lagerlerine ýa-ni trening tälim alanlygyna suwud edilýär. Onun üstesine de şol Iraga, Siriýa ýürüýte gün watardan terrorçylary taýýarlap goýbermeklige ýardym edýän eken. Olaglaryň biri. İkisem gatnaşýan eken ýa-ni işleri. Onu ýöne şo bir olanyň ýa-ni doganyň biriniň şolar ýaly işe terrorçylyk işe gatnaşýanyny suwud edilýär de derme geçirilip
Indi şol türme wasıl ya. Ýöne şoňa bary ýok, 1,5 ýyl türme tutsagylygyny berip ýene çykarýarlar. Indi soň komatlar şo ýerli jurnalistler käbirini adalatly jurnalistler şol meselelärem gowdgap täzeden ünsürip başladylar. Näme üçin? Şo diýana terrorçylykda aýplan tutulýan adamdan köpüsini ýa ýöne bir 6 aýdan, 1 ýyldan, 1,5 ýyldan göý gorga çykdylar diýär türmeler. O näme üçin diýerler? Ödem hakykatynda şo Jenaýat kodeksine seretsen terrorizmde tutsak edilen adamlar şo türmede çüýremeli. Olara anından 10-15 ýyl türme tutsagyly berilmeli. Emma näme üçindir? Ýöne 6 aýdan ýa 1 ýyldan, 1,5 ýyldan şolar göý berýärler, ýene de iýden. Ýene de jemgyýetde ýaşap berýärler. İstesine de şolara da göýdäwçiligi güýçlendirmeli. Şolara ýaly jinaýat edip türmeden çykan adamdan iýden ýörüýçe göýdäwçilik bolmaly bol şona meden oklar diýip ýazýarlar. Indi bulamanda ýörüýçe bir siýasy bir oýun bolup çykýar da, diýmek şolar ýaly adamlara erkinlik bermeli, geljekde şolary öýjükdirän etdiň gerek gerinne ýankylara terakt edere ýol bermeli. Bu men totlap tap ýani bir nemem däl bir garaýşym däl. Şolar ýaly garaýşy öňe köp ekspertler we günwatarda da jurnalistler maýda otýar. Şolar ýaly maksady ýok bolsa näme üçin bu ýurdun liderleri ýa kyýal syýasat alyp barýar. Näme üçin ekstremistler ýöne gysgaçyk türme tutsagylygyny berip derrew göý berýärler. Ýa-da hem olara gödäwçiligi meden oklar. Üstesine de ýa kyýaly gadyýat jurnallary da şolary öýjükdirýäjek zatlary wagtal şey edip çap edip durlar da öýjükdirýärler. Soňra ýankylar terror aktyny amala aşyrýarym bol. Ana seredin ine musulmanlar şeýle musulmanlar beýle diýip olary konkret adamlar günäkarlar ok jemget. Jemgeden asrady hemme ýa sen musulman, onda sen ekstremist. Şolar ýaly netije çykarar ýaly diýär gadyýat jurnallarym. Emma makroram ýankyn gora ýa. Hawa ne dini ekstremistler var. O bizim sedatlygymyzda böwet boljak bolýarlar. Diýip gaýta şolar ýaly ýene de şoňa meçe berip, ýene de gaýta şolar ýaly karikaturaryny çap edilmegini golla ýa-da şoňa da içerigi berip otýar. Ana şolar ýaly meselede tapak alarlykda zatlar var. Siz pikir etmeýän ýa-ni günwataryny uzak açyp garşalyk otýar, wenin ene şoňa aňyrtynda şeýle ontan perwerlikli nemeler, maksatlar bardyr diýip. Ene şoňa garşy çykyş edenine bir kyýylykda bir tanymal siýasatçylaryň birem Italiýanyň içeri işler ministri Salvini Matteo boldy da şu siýasatçy ýönem premier ministriň ornwatarlarynyň biri hökmünde iş alyp bardy. Şulan geçen ýylyň Thompson'u şu Salvini gün ortadan şu deňiziň üstü bilen Italiýa gelýän ýanky boskundan öňüne alyp şolary ýygyna deportasiýa etmek çärelerini ýola goýup urady. Ödem içeri işler ministri, ol içeri işler ministri diýmegem ýanky ýurdun bir düzgün tertibine jogap berýän adam ministr da oň haky var. Onuň şoňa garşy Ýewropa Birleşiginiň resmileri tarapyndan ullukan batyş boldy. Ýani media terişleri buňa hüjüm edip, bu özüni ekstremist edip görkezdiler. Ayhen ontan perwerlikli neme çärelerim öňüne bökden şoljak bolýan boskundan hukuklaryny goraman gaýtalar deportasiýa etjek bolýar. Oňa media alada tutuş Ýewropa ýurdun aladasy boldy. Ol aýdýany bolýar, geçirdiýiňiz geçirip goýberer, ýöne bu adamdan kimdigi belli de gelýändiň köpüne. Aslida barıp ona silde bula goýşylyk görüldü. Aslida barıp sizde sosial problemler dörüdür. Siz olary ekläp saklamagy siziň ýagdaýyňyz am. Ondan näçe adam goýbermeli. Ýöne bu gelýän ne akymyň ýeri ýok diýär da. O uruş bar ýurtdan gelip dur, uruş ýok ýurtdan gelip dur, Afrikadan gelip dur, Aziýadan gelip dur. Bulan ýöne baryny goýup otursaňyz, siz näçe wagtdan bular togtatjak, näçe wagt bular ekleýä biljek. Ondan bu jemgyýetiň özünde de ýa-ni daşyndan gelýän adamdan tan meşhur prosent meşhur belli bir prosentden geçenden soň ul hagusa getirýär. Ýa-ni ýerli gymmatlyklaryň arasy ýerli gymmatlyklary bilen gelýän adamdan gymmatlyklaryň arasynda çakmyşyk görýär. Ol ýa sosiologiýada da öwrünilýän zat, ýa-ni bu zatlar tuğut edilen zatlar. Emma şu zatlar gyzyklandyrmaýan ýaly Ýewropanyň günwataryň köp ýurtlarynyň liderlerini. Soňra ýa-ni bilenem aýyn bizde ekstremistler köp nämeler köp diýen olaram ulanyp otýarlar. Onuň ýanky şol içer ýanky Silvia Matteo'ny wezipesinden gider ýaly derejeye ýetirdiler. Şu wakadan soň, şu geçen ýylyň
Tomtundan şolar ýaly şäherleri alyp bardy bolyn, şo gelýän bozgundyň öňüne alyp şolar ýygyna uğratmak meselesinde bolyn. Ýa sentýabr aýynda şonu içeri işler ministrlik wezipetinden giderýär etdiler Batyş Şurupy. Ana şolar ýaly şäherler. Ondan ony buna ýardam edýän güýçler, haýty güýçler, ýani şo gelýän bozgunlary ýöne kabul edip duran nemeler bar da, şo orta ýer deňiziň içinde. Şo taýda gämiler aýlanyp ber. Orta ýer deňiziň içinde gämiler aýlanyp ber. O gämiler kimler? O gämiler gumanitar antanperwer guramalara degişdi diýilip hasaba alynan gämiler. Ýöne onu maliýeleşdirýän fondlar kimler? Onu maliýeleşdirýän fondlar George Soros'un fondy ýaly fondlar. Hem Ýewropaýyň öýdi belli bir meçherde şolara ýanky ýaly şo gumanitar diýänem goşadyrnak içinde gumanitar işler alyp barýar diýilýän ýanky ýaly toporlara maliýet erişlerini goýup şolary ýürütip pul saklaýarlar. Bularym näme diýär? Bular şu orta ýer deňiziň içinde şu aňyrdan ýönekeje gämidi, ýöne kuruklanıp ýüdelýän gämiler bar bir ýönekeýrak gämilerde gelýärler da bozgunlar Afrikadan gelýär, Aziýadan, ýa-da Akyn Gündürden. Bular şahsiýetine sereden oklar, bu gämiler ýankylar alýarady, öz gämilerini, bu ýanky adamlar, gumanitar toporlar diýilýän guramalar özlerini şu ullukan gämilerine ýükleýärler, bu nemeleri bozgunlarda. Onam ýanky günwatar, ýa günorta ýurtlara, Ýewropaň günorta ýurtlaryna getirýärler. Öňe bilen gelýän ýurtlaram ýanky Italiýa bilen Gretsiýa. Ondan o taýda da siýasatçylar zatlar ilatan buna garşy çykyş edýär, çykyş gelýär ýene. O bu gelýän adamdan kimdir ama belli de otam näme çetin olara golla berýär. Olar gaýta alyp ýerlerine ýakıtmayan ýerine tedi gaýta olar daşa otýurlar. Ay biz diýen hantanperwer guramalar, biz şulan şu ejir çekýän adamdan hukuky gorýar. O adamlar kim? Nereden gelipdir? O angartanda ma barlar bilen dok. Ondan siz näçe wagtlap daşajak bu adamlar. Milyonlarça ýene botup gelip oturan adamlar siz näçe wagtlap bu Ýewropa daşajak. Indi bulan Ýewropada uly alada döredýän problem bilen biri şunu atlarym ýürüýte maliýeleşdirip şunu ýola goýup oturan güýçler bar. Indi bulan köp ekspertlerde, köp synçylarda ýürän bu şüphe döredýär. Bulan maksady näme şunu gurnaýanlar. Onu hakykatdan günwatarda ullukan bir ha gösteredip soňam näme etmeli? Indi özüňiz ünsürip görüň. Soňky terakatlardan soň siýasat nähilanyp bar ýani Fransiýa siýasat. Komendant sagatlary ýerilýär. Hemme ýerde polisiýa güýçlendirilýär. Hatda harbylar salynýar şäherlerin içine. Ne edil häzir bolup duranda. Hemme ibadathanalar ýapyldy. Hemme mesjidler ýapyldy häzir Fransiyada. Şu ýanky wakalar bakanlygyna. Şeýtmek bilenim näme diýär? Indi sen häzir hökümete garşy çykyş etjegem bolsaň demonstrasiýa, miting bilen özüne ykdysady ýagdaýyň sebäpli ýap, sosial ýagdaýyň sebäpli. Şoňa ýol ýok häzir. Ana şolar ýaly meselelerde de ulanyp otýarlar. Ýöne manipulyasiýa edip ýanky gelýän ekstremistler alýarlar da ulanyp otýarlar. Şeýtdiýärler de jemgyýetiň içinde bölünçükler ödýärler. O özlerem wagtar şonu şeý edip gaty üstünlük ulanyp otýarlar. Köplen jemle şu saýlawlara goloýlaýar, ony şonda ýüze çykyp urýar şolar ýalylar. Jemgyýeti bölmeli, jemgyýeti garpyşdyrmaly, bir tarapy beýlik toparyna garşy ekstremist edip görkezmeli. Şeýden etdiň onam kontrolly güýçlendirmeli. Demonstrasiýalar ýatyrmaly, hökümete garşy mitingler ýatyrmaly, oňa şeýle harby güýçleri, polisiýa güýçlerini sürýän hemme ýerde hemme zatlar ýapýan. Şeýdi ben mene jemgyýetde gatyly ýa-da dartynlyk döräp. Özüm ýydygy derli dowam edip gelýär. Ören uly şular ýalyna gyrlyşyklar bolupdyr. Üstesine de ana şol iň uly gyrlyşykdan biri menem şo dini garaýşdan esasında bolan wakadan biri eger bilýän bolsaň şol dine düýünki şo Nitsa şäherine başga bir amal aşyrylan waka bol 2016-njy ýylyň 14-nji iýulunda şol Muhammed Lawaj Bulela atly bir asly oňamaslyk tunysda bir 31 ýaşly oglan uly ýük maşyny bilen şol Dengrin kenaryna gedelenje edip ýören adamdan üstünden sürdü de şonda 86 adamy maşyny kakdyryp öldürdi da. Oňa möýde gatyr tähin waka bolup çykdy diýär şol adam ýanky eden amal aşyran adam öň hiç ýerde bir hasap alınmadyk adam. Kim o dini garaýşy belli däl, ol hakykatdan hem ekstremist ýa akly ýerinde däl adam kim? Ýöne şoňa da ýanky ýaly meçe berýän zatlar şol ýydygy derli çap edilip alınıp barlayan propagandik zatlar da. Ene ýöne bir gýjaň içinde tegeden alyp adamy şeýdip maşyny tüstürip öldürdi. Baranda.
Indi şu zatlaryň öňüni almak üçin bir hakykatdan siýasatçylar oturup pikir etmeliler indi. Bir dogry siýasat alyp barýarmy? Söz azatlygy meselesinde, metduat azatlygy meselesinde. Şu zatlar çap edilmelimi? Edilmeli bolsa näme hil edilmeli? Yo, bular netije çykarjak bolanok, onu diýmep, şonuň üçin netije çykarasy gelen ok, käbir güýçlü. Gaýta meşe bermeli. Gaýta bunu söz azatlygy diýip onu goramaly, şolar ýaly maskaralaýjy zatlar. Ana şol men diýjek bolýan adam bine gedek gelenne biz nämen gödüňini tutmaly. Biz ana şu demokratik jemgyýet gurulan ýagdaýynda jemgyýet gurjak bolsak, şol söz azatlygy diýilýän, metduat azatlygy diýilýän zadyň aňartynda arkasynda ýokman jogapkärçilik durmaly. Erkinlik diýilýän zat çäksiz bolup bilmeli. Çağa da ine mysal üçin erkinlik bermeli. Ýöne şu çağa da çäksiz erkinlik bersen çağaň işi gaýdýar. Çağa şahsiýet ýokmunda degradasiýa düşüp başlaýar. Çakdan aşy erkinlik bersen. Şoňa bir çägi bar. Edir şolar ýaly jemgyýet hem edil bir anjyk çağa ýaly bir zat. Şu jemgyýete de çakdan aşy erkinlik berip urursaň, söz azatlygy meselesinde, metduat azatlygy meselesinde gaty dibersen, olam ýan kyýaly erwet netijelere getirip bilýär. Jemgyýetiň degradasiýa düşmegine getirip bilýär. Şu meselede de gaty häzir bolup işlemeli, çemeleşmeli bu mesele. Şoň üçin biz ýöne şu gunwatara tagdym edip oturan illeşlemez, watandaşlarymyz bar da, şu taýda şular ýaly edilýän ýuridik politehnologlar tarapyndan, siýasatçylar tarapyndan alınıp barylýan şular ýaly garanky gümürtük siýasatlardan köpüden habaram ýok da. Şular näme üçin edilýär? Bir tarapdan antanperwerler ýaly bolup çykyş eden bolýarlar. Emma beýlek tarapdan seredip görüň. Günnäwar ýurtlaryny bombalap oturanlar kimler? Kim bombaladyr? Şo taýpar kim hawas döretdi? Ana araga demokratiýa getirjek diýip baranlar kimler boldy? Şu gunwataryň ýurtlary. Amerika bardy, onu gollanlar kimler? Ýene de şoň ýaranlar, indi Fransiýa, Britaniýa, Germaniýa ýaly, Gollandiýa ýaly ýurtlar baryp bombalaýar. Hawas döretdi. Anny şu taýda bir demokratiýa alamaty görünýär. Şu taýda pul ýatyrýarlar şular. Şu taýda şu gunwataryň şu ýurtlaryny demokratik jemgyýet döretjek bolup ala dedýärler. Ýok, piňler ne dedýär? Soň Siriýaga girdiler. Ondan Libiýaga girdiler we Iran etdiler. Inem Yemen ana bombalap oturýarlar bilen ýaranlary. Saudy Arabistany olary da ýara berip oturup baryp bombala diýip. Ýöne giden hawasy döredýärler, o ýa-da botgunlar gelip urýar, hawa gelip beriň diýärler. Bolan bolu şübhe döredýär. Durun, siz adam hukuklaryny aladasyny diýen bolsaňyz, beýle antanperwer bolsaňyz, näme üçin siz olaryň ýurduny weýran etdiňiz? Näme üçin siz olaryň ýurduna bir infrastruktura döretjek bolandyk? Bir adam şekilli ýaşar ýaly etjek bolandyk. Näme üçin olary gaýta bärik getirjek bolýar? Şu taýlyň ilatlary şu barada sowra berýärler. Şolar şüpheli garaýarlar. Şu taýlyň ilaty Ýewropaň öz ilaty. Sizin etip ýören siýasatyňyz gaty bir şüpheli zat diýip barýarlar. Hakykatdanam şüphelere gaty köp zat bar. Diýmek bolan maksadym şu taýda bologoýluk döretmek, şu taýda weýrançylyk döretmek, olar gaçyk gaýdarýal etmek. Toňam getirip olar Arap ýurtlaryna urukduranoklar. Ýene sonra berýärler da, eger siz weýran etdiňiz, bolýan olar bosup çykýar. Ona gitsinler, Saudy Arabistana gitsinler, Arap emirliklerine gitsinler, Bahreyn'e gitsinler, o taýda giderýär ýurt ýa-da goňşy ýurtlarken. Ýöne näme üçin olar ese bäri şaharýar? Şahar oturlar şonuň köp siýasatçylar, ýok gelin bäri. Şoňa piýasatçylyk döredip alada bildirýän adamlarym gaýta maskaralap olar wezipelerini giderýärler diýerler. Ay sizin antanperwer diýär, ay sizin adam hukuklaryny alada ne diýär? Ay siz adam hukuklaryny alada ne diýän bolsaň näme üçin olaryň ýurdunu weýran etdiňiz? Bolýan näme üçin olar Arap ýurtlaryny urudyňyz? Olaryň kulturlary, medeniýetleri ýakyna. Şo taýyk barsa musulmanlar arkan ýaşa biljek öz dinarlary bilen öz pikirdeşleri bilen o jemgyýet hem arkan kabul edibiljek ony. Näme üçin şu taýda gaýta Hristiýan ýurtlaryna getirip bir gunwataryň ýa-da demokratik ýurtlaryna getirip o taýda da gaýta bulary adaptasiýa etdirmeýän bularym näme diýen gelýän musulmanlaryň köpüsi bu taýyň gymmatlygyny kabul etjek bolanok ýa hormatan goýjak bolanok gynansak da o tarapym bar. Bu taýda gelýän ýa-da musulmanlaryň ýüzüne aklar ýalylar. Bular anklavlar bolup ýaşaýarlar. Ýöretek giýetler bar. Ene şu bir söle barıp görseňiz Belgiýa, şu taýda ullukan 100.000 adamlyk territoriýada ýa musulman raýon dörer. Ýani Britaniýa paýtagy Londona barsaňyz, şolar ýaly anklav bar. Ýa şäheriň içinde musulman raýonlary bar. Ýani Fransiýada, Parijde bar. Şu taýda polisiýa, ýerli polisiýa işgärlerini barp bilen oklar. Şolar hem çekinýärler. O yer ilat hakda gurrun ýok. O yerli ilat näme üçin girip bilen ok.
Şo taýyk aýdal aýal maşgala bir yerli Fransuz ya Britan aýal maşgala şo taýyk barjak bolsa şol raýonlara kellet açyk barsa şol kellet diýär. Şoňa hüjüm edýärler. Sen näme üçin ýuwup gelýän? Bizim köçämizde näme üçin ýuwup geçip barýan? Sen näme üçin kellerini geçip barýan? O taýynyň ýaşaýjy da, on geçmäge haky bar. On ýaşap ýören şäher, o dowlan şäheri. O taýynyň kanunyny şoňa ruhsat berýär. Ýuwup gelýämäge de kelleti ýalaňa çeşmäge. Bular näde? Bular öz raýonlaryna musulman ýa şerigatyň kanunlaryny gyrdy otyrlar. Şeýdip hem yerli adamlar, yerli ýaşaýjylaryň hukukyny şeýdip baskylap otyrlar. Şoňa ýanky käskelçilik döredi otyrlar. Indi häkimetler hem şoňa garşy hiç edip bilmeýän kişi bolan bolup, şolar ýaly alyp özlerini alyp barýarlar. Bolýa size aýdal ateist bolsun ýa hristiýan bolsun, senin musulman sen hijab giydin, rahat etdin diýip taňa hüjüm edip durun, ýok. Ya sen baş bolup namazyny okuyan şonu etme diýip hüjüm edip durun, ýok. Ya bizim köçämizden geçmeken pirinji ýok diýip oturun, ýok. Näme üçin sen onu yerli ilatyň gymmatlygyna hormat goýmaly? Näme üçin sen öz dini garaýşyň oň boýundan dakjak bolmaly? Ol hristiýan bolsa näme üçin sen edýän hereketiň etmeli? Näme üçin sen musulmandan geýinşýär geýinmeli? Olaňa öz kadaty bar, olaňa öz medeniýeti bar. Şu meselede şu köp musulmanlar şu taýyk gelýän musulmanlar gaýta sag bolsun aýtmagyň ýerine özleri hem gelen wagtlary şu taýynyň şu ýurtlaryna pasobiýalaryna ýaşap oturýarlar. O pasobiýa diýmek näme? Şu yerli görgülden, şu yerli işgärden ýanky salyp töleýän salgydyndan aýrylýan pullar. Şoň hasabyna ýaşaýarlar, şoň hasabyna iýi içip oturýarlar, şoň hasabyna jaýlarda jaý bilen üpjün edilýärler. Gelen botkunlar. Bulara maýta şoňa minnetdarlyk bildirmeň ýerine bulan köpesi ýene de ýankyýaly öz düzgünlerini bulan boýundan dakjak bolýarlar, bulan hüjüm edýärler zat edýär. Şeýdip gaýta ýene de jemgyýetde bula goýuluşluk döredýär. Taýda taýyň iki uju bar. Bir tarapdan hökümetiň öz alyp barýan siýasaty taýda günäkär. Hökümet çakdan aşa şolar ýaly ýanky uýunlaşmajak adamlary ýurdun içine goýup urursa, jemgyýete goýup urursa, jemgyýetde hökman hawa sürýär. Birinciden şonu göýdüňde tutmaly. Ýöne käbir ýurtlaryň hökümet şonu göýdüňde tutmaly. Ikinciden adaptasiýa etdirmek prosesi bar. Sen kabul etjekmi şu taýynyň mysal üçin gymmatlyklaryny? Bolýa sen dogaňy oku, namazyny oku, mescidiňe de gatna. Ýöne sen şu yerli ilatyň gymmatlyklaryna, şolaň medeniýetine iň bolmanda hormat dur goýup biljekmi? Goýup bilen mukmanyna goýuny git diýip deportasiýa etmeli. Şonu edýän köp bagtda. Şonu etmeli hökman. Sen yerli jemgyýetiň kanunyna hormat goýan mukmanyna git şu jemgyýete gelme. Biz bu jemgyýeti biz gurduk, ýüzlerçe ýyllar asyrlaryň dowamyna gurduk biz meni. Senem ýöne gerip iki ýylyň içinde bu zatlary ýöýran etjek bolýan, bu zatlaryň öňüni aljak bolýan. Ýok, bolmaz diýmeli. Emma haýsydyr o siýasy güýçleri, şolar ýaly ýanky gatma garşylyklar gaýta, şolar ýaly öjükmeler, jemgyýetiň içindäki çaknaşyklar gaýta bähwitli ýaly görünýär. Şoňa da ýol berýärler. Ena şoňa ödem men gaty dogry, men şolara ýüregim ýene gylýar da, şu yerli ilatyň şu taýda Ýewropada gidip eýlek gat gidip ýörnä. Şu yerli ilatyň biňjelik bolup ýör. Şu taýda şolaň şu taýdaky şeýle ýoly goýulan şu tyýatdy. Menem şolara da ýüregim gylýar. Olaram käbet men öz garaýşyma maýdýan da men dogry men tiz golýan ýa-ni dogry şu bolup ýören zatlar gaty gowruga ertmedi. Ödem ertenok eýärdi. Olaram toýra sen haýsy ýurtdan geldim. Men de Türkmenistandan ýa-ni asly musulman ýurtma hawa ilatyň köpüsi musulman ýa. Onda sen näme düşünür diýe bu musulmandan edýän bu hereketine ýazgar ýa. Men näme adamçylyk nukdaýy nazaryndan teredýän ýa. Men geldim edýän. Men siziň kanunuňyzy bozjak bolup duram. Ýa men öz düşünjämi siziň boýnuňyzdan atjak bolup duram. Olaram şey etmeli ýa. Olaram size hormat goýmaly. Sizden bulara şert törtdiňiz. Men emine gelemdim. Men sizden maňa şert törtdiňiz. Sizden maňa siziň pasobiýaňyzdan menem peýdalandym. Sizin salgytlaryňyzdan menem peýdalandym. Men näme üçin onuň siziň bu gymmatlygyň siziň döreden jemgyýetiňiz maňa şolar ýaly şert törtdi. Olaram mana şu taýdan gaçyp näme üçindir günne göre gitjek bolan, goňşy Arap ýurtlaryna gitjek bolan, siziň döreden jemgyýetiňiz gelýär. Diýmek siziň döreden jemgyýetiňiz şular has ýokarda goýýar, emma näme üçindir gelenden soň şoňa hormat goýma başaranok. Diýmek men şolar ýaly adamlar, men ýazgarjak. Şolar nirden gelse gelýär, Türkmenistandan gelsin ýa başga ýerden gelsin. Şolar öňü bilen gelen ojagyny hormat goýma başarmaly. Şolar ýen çöregini hormat goýma başarmaly. Siziň çöregiňiz diýip otur, siziň puluňyzyň hasabyna ýaşaýarlar gelenlerine diýär.
Şoň gadryny bilmese men şolaryň deportasiýa edilmeginiň tarapdary diýip men hatda käbir mitinglere de gatnaşdym, şolara protest bildirip. Şolaňa diýenler. Ine şu atlardan sapagalar ýalda atlar bar. Biziň musulmanlarymyň şu atlar hakda pikir etmeli. Näme üçin özleri hakda şeýle erwet düşünje döreýär. Günwatar jemgyýetlerini. Bulam ýa kaýdyşym ýa taýyň iki tarapy bar. Birinciden şu taýyny ýerli siýasatçylaryň özleri günäkär şoňa meçe berýär, media terişleri ýa ikinji tarapdan ýöne şu özlerini musulman diýen adamlaryň özleri muňa günäkär. Özlerini ýankyýalar, barýarlar. Bu ýerli gymmatlyklary hormat goýanoklar. Iň bolmany hormat goýanoklar. Özlerim gelip şolaňyna aýşy eşeretinden peýdalanyp oturýarlar. Indi men ýöne buny şuňky gepleşigi şol ine Fransiýada bulan soňky wakalar bilen baglanşdyryp biradyrak adamlary pikirlendirmek üçin ýyldaşlanmada şular ýaly meseleňiň bardygyny ýatlatmak üçin aýdýan. Ondan hem sapag alyp biz geljekde de Türkmenistanda demokratik jemgyýet gurjak bolsak, şulardan biz goýuňy tutup bir hereket etmeli. Şoň üçin hem birazjyk ýatlaçylyk bolýan opozisiýon aktivistlerinde de liderlerinde de. Emem eger öýdüňizde şu arada nähil garaş bar, şonu meni gadyklandyrýar. Siz nähil pikir edýäňiz ýyldaşlanma. Watandaşlar. Şular var, şu arada pikiriňizde size meni kommentariýa bölüminde ýazyp bilersiňiz. Eger size de şular ýaly garaş bar bolsa şu mesele nähil çözülmeli. Şu mesele nähil ýoly goýulmaly. Şu musulman diýen özleri musulman diýip atlandyrýan adamlar özleri nähil alyp barmaly şu ýerlere gelenden soň. Bu taýyň döwlet liderleri nähil siýasat ýoly goýmaly. Şu demokratiýa meselesinde, söz azatlygy meselesinde, medeniýet azatlygy meselesinde. Sizde nähil pikir bar şu barada? Ana şu pikirleňizi kommentariýa bölüminde ýazyp bilersiňiz. Şuňlukça ülferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.